Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyr baky beterep yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. 25-nji ýyly hormatly prezidentimiz welaýetler häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamy bir işmatlatyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz Oba Senat toplumynyň nowatdaky berjay edilmeli işleň giň toplumyny kesýetledi. Ýurdumyzyň ahali Balkanda şowly we Bömür welaýetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda arka dagly serdarymyzyň öňde goýan gaýry goýulmasy wezipleriniň gyşarnykly durmuşa geçirilmegi barasynda giň işleýän gurrun edildi. Sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatynyň dowamyna hormatly prezidentimiz şuňlarka alnyp barýan möhümlerini işleň, esasan hem gowçulary ide getmek, sürmü we tekidleme işleriniň depkiniň sähelçede goşudylmaly däldigini belledi. Gowçulary ide getmekde agrotehnika şäherleň puhta berjay edilmegini gadanmak barasyna durmuşa geçirmeli şäherler dogrusyna durup geçmek bilen arka dagly serdarymyz degişli ýolbaşlara anyk görkezmeleri we tapşyryklar berdi. Çünki bu işleň ýokary derejede geçirilmegi halkyň arka zamanasy ýylynyň belet sepketleriniň giregidir. Şeýle-de munyň özi ýurdumyzyň elatyny özümizde öndürilen azyk önümleri bilen ygtybarly öpüşün etmege ýardam berer. Welaýet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde goýulan wezipeleň berjay edilmegini gadanmak üçin ähli çäreleň görüljekdigi belenildi. Şol çäreler ýurdumyzyň elatyny özümizde öndürilen azyk önümleri bilen ygtybarly öpüşün etmege ýardam berer. Suw serişdelerinden netijeli peýdalanmak, akabalan hemem suw howdanlarynyň netijeli ulanyrmagyny gadanmak, şaly we gant şugunlarynyň bol hatyny kemale getirmek üçin ähli çäreler görmek barada da giň işleýän gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolany bugdoý hasylyny elewatorlary we ammarlara daşamak hemem olary ygtybarly saklamak, gaýtadan işlemek barada da maslahatlarda jekmejek durulup geçirildi. Ýaralmanyň gök we bagçy ekinleriniň hasylyny ýygnamak işlerine de jogapkärçilikli çemeleşmek zerurdur. Maslahatlarda ýurdumyzda alnyp barýan gurulşyk işleri barada da jekmejek gurrun edildi. Şu ýoly ulanylmagy berilmek meýleşdirilen binalarda we desgalarda işleri aýratyn gözegçilik ýoly goýmak möhümdir diýilip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Gurulýan binalar ýokary hil derejesi bilen tapawutlanmalylar. Şunuň ýalam olary öz möhletine ulanylmagy tapşyrylmalylar. Munyň özi şany garaşdyrylmyzyň 31 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanmagyny öpüşün eder. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçilikleri ýere eýeleri barada edilýän uly aladalar senat üçin gymmatly çegmal bolan pagtanyň öndürüşini hasam artdyrmagy giň mümkinçilikler ödýär. Şu ýyl welaýetlerde pagtanyň bol hasylyň ýetişdirilejekdigine önam uludur. Munyň üçin häzirki döwrüň işlerini ýokary derejede berjay etmek zerurdur. Şonu öňde barjy tejribelerden hemem almaň soňky gadananlarynyň peýdalanmak möhümdir. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna birin seljirme berdiler. Golaýlaşyp gelýän pagta ýygymy möhümine de ykjam taýýarlyk görmek gerek. Pagta arasalyjy kärhanalary hemem olaň bölümlerini möhüme taýýarlamak boýunça durmuşa geçirilen işleri çaltlandırmak we işin hilini aýratyn gözegçilik ýoly goýmak möhümdir. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar wezipeleri anyk kesýetlediler. İşleň toplumyň gurulmagynyň ýokary netijeleri gadanmagyň esasy şertleriniň birdigi bellenildi. Şeýle-de maslahatlarda gowçulary ziýan berýän mörmejeklerden hemem kesellerden gorumaň wezipelerine de aýratyn üns berildi. Bu babata degişli gulluklyň işlerini göwnüje ýoly goýmak gerek diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Häzirki döwürde owakyjylyk teknikalarynyň we gurallarynyň netijeli peýdalanmak möhümdir. İşleň meýnamalary esasyny toplumyň ýerine ýetirmegini öpüşün etmek zerurdygyna da öz çekildi. Şeýle-de maslahatlarda çagylyň tomatky dinjalyşyny ýokary derejede guramagyň wezipelerine de öz çekildi. Aýratyn işçiler bilen tapawutlanan maslahatlara gatnaşylar döredip berýän şertleri üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzyň sewetlerine täze gaz ýataklaryny açyp, olary senagat taýdan özleşdirip, tebi gazyň çykarylýan möçörlerini düýüple artdyrmak barada möhüm tapşyryklar berýär. Döwlet başlarymyzyň görkezmelerini ýerine ýetirmek boýunça Türkmengaz döwlet konserni tarapyndan düzülen maksatnamaly mailnama laýyklykda Türkmengaz Burawlaş müdürlüğiniň gazçylary Mary welaýatynyň çägindäki täze gazly ýataklaryň bir wada üçüsine goýulary burawlamak işlerini giňden ýewaňlandyrdylar. Burawlaş işlerine ilkinji günlerden giň girmeren geologlar şerepli gaz ýatanyň birinji belgili ulanş baha beriş goýusundan tebi gazyň senagat akymyny aldylar. Şerepli gaz ýatagynyň ulanş baha beriş goýusynyň tatlama çoňlugy 2600 metre deňdir.
Türkmen Galy Buruluş Müdürlüğünün gaçlary özlerine döwletimiz tarapyndan berilýän biýmesleri kömek gollawlar hemde guýlar burulamakda toplanylan baý iş tejribesi arkaly degişli işleri geçirdiler. Netijede 2330 metr çuňlukdan TV gazyň akamy alındy. Munyň özi geologlaryň 6 aýyň dowamyny egne berip çeken pek rahmetiniň meýwesidir. Hünärmenleriň hasaplamalarına görä gaz goýsy her gejeginde 695 000 kub metr TV gaz berýär. Elbette goýunyň ilki başdan şonça möçerde önüm bermek täze ýatagyň baý gaz goruny eýedigini alamatlandyrýar. TV gazyň düzüminiň kükürt wadarosy arasynda bolmagy täze gaz ýatanyň önüminiň iň esasy häsiýetli aýratylygdyr. Bu bolsa şerepli gaz känininden alınjak TV gazyň hil wawatyna dünýä ülümlerine dogry laýyk bolmagyny şertlendirer. Şeýle hem gaz käniniň ykdysadydan behfidi ýokary bolar. Öýümçilik meýdançasynyň gazyçylary ýakyn günlerde şerepli gaz känindäki ikinji belgili ulanyş baha beriş guýsyna buruluş işlerine girişmekligi meýilleşdirýärler. Türkmen Galy Buruluş Müdürlüğünün gazyçylary Mara welaýatynyň çägindäki täze kelleli ýylan gaz källerine de buruluş işlerine barha giňer berýärler. Olar dörejülikli işläp täze gaz ýataklaryny ýüze çykyrmakda biýmesler kömek gollawlaryny berýän hormatly prezidentimize arkadagy serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Halkyň arkadagy zamanat ýylyna ýordamynyň edary kärhanalaryny täze zähmet galkynşy gurşawaly. Hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan beýik işlerine daxil bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna öwrüli. Şonuň üçin hem halk hojalygynyň ähli pudoklaryny gowunurjy netijeler gazanmaga tarap ynamly ugralynýa. Dokma Senat ministriniň Daşowuz şäherindäki paýta egirji fabrikanyň gazanýan üstünlikleri gowunurjydyr. Daşowuz şäherindäki paýta egirji fabrikany ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruhulentlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işleriň giýje günlüğinden alınıp barylmagy her iş günü ýokary üstünliklere beslemekligi mümkinçilik berýär. Halkyň arkadagy zamanat ýylyna şowly iş görkejilerini eýe bolýan paýta egirji kärhananyň hünärmenleriniň şuýly ýokary zähmet üstünliklerini beslemekligi bolan hyjywlary asla gowşamaýar. Fabrikde öndürilen öňler dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Onun öňçilik bölümleri öňde barjy daşyrut kompaniýalaryň durly görnüşli ýokary öndürjülikli egirji enjamlary bilen üpçün edilenler. Bu şol enjamlar yerli hünärmenler tarapyndan başarjanylyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleriň ählisi özleriň iş ustadlyklaryny ýokary hil derejesinde önüme öndürmeklige baş edýärler. Netijede öndürilen öňler barha köpelýär. Gazanýan üstünliklere kärhanada zähmet çekýän işgärleriň ählisi özleriň münasip goşantlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilen ýokary hilli önümleri göreninde gowunç buýsanjyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşyrut enjamlar şonuň ýaly beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gödäwçilikde saklanylyp öndürjükli işledilýär. Kärhanada öndürilen ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna ugrudylýanlygy bellenilmäge degişlidir. Şeýlelikde olar taýýar önüm görünüşine şelli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barlyk hanaň ýürütürilen kämil enjamlaryň üpçün edilmegi öndürilen önümleriň hil derejesiniň hemme taraplaýyn talaba laýyk kesiklenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadyetimiň dokma pudogyna berýän hemişelik ünitigi gollaw hemde ýokary hilli önüme öndürmeklige döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar hemde halkyň arkadagy zamanat ýylynyň täze sepkitlerine tarap ynamly barýarlar. Berkarar döwletiň ykdysady taýdany ýokary depkinler bilen ösen häzirki döwrüne ýurdumyzda azyk önümlerini has köp öndürmek hem bereketli türkmen topragyna ýetişdirilýän önümleri daşarka bazarlara ezgiderli ugradýan önümçiligi talably guramak ýurdumyzyň owa hojalyk toplamynyň işgärleriniň esasy maksatlarynyň biri bolup durýar. Şeýle ýörelgeden ugralýan Balkan welaýatynyň owa hojalyk işgärleri Günwatar Sewitde ýygnalaryny guşgursok dänäni oňutkily saklamakda, gaýtadan işlemekde we ony sarpejilere getirmekde tutun ýerli zähmet çekýärler. Şu maksat bilen Balkan gally önümleri önümçilik birleşiginiň serdar etranyň Sarp owasynda ýerleşýän häzirki zaman degirmenler toplumyna halkyň arkadagy zamanat ýylyna nusxulyk işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna alınıp barýan owa hojalyk siýasatynyň ilkinji maksadynyň azyk önümleriniň bolçylygyny döretmek, ýurdumyzyň bazarlaryny owa hojalyk önümleri bilen dol üpçün etmek,
köp türlü we ýokary hili azyk önümleriň daşary urtlara satylmagyny ýoly goýmakdan ibaratlygyna anyk düşünýän Balkan Galla Önümler Ölümçilik Birleşiginiň sarpawatyndaky degirmeler toplumynyň işgärleri şu ýyllar galla hasylyny gaýtadan işlemekde netijeli däkme çekerler. Balkan welaýatynyň Serdar Etraň sarp owasynda gurulan göwrümi 50.000 tonna däne saklayan elevatorly, ýylla 50.000 tonna un öndürýän, her gece günüde 200 tonna däne öwmäge niýetlenen kärhanada häzirki wagtda ýokary hilli un öndürilip sarpezjilere bökdenşide uğradylýar. Degirmeler toplumuna şu ýylyň galla hasylyny kabul etmekde, uğratmakda we onu öwmäge taýýarlamakda nusgalyk işler amala aşyrylýar. Halkyň arkadaky zamanasy ýylyny däkmet üstünliklerini betleýän häzirki zaman kärhanasyna şu ýylyň başyndan bäri 17.872 tonna buğday öwelip, şondan 13.409 tonnadan köp un taýýarlandy. Kärhana boýunça bu döwürde ýokary hili unyň 4.470 tonnasy, birinji hili unyň bolsa 9.000 tonnasy taýýarlanyp sarpezjilere uğradyldy. Bu döwürde kärhanada ölümçiligiň ösüş depkini 124 göterim ýokarlandy. Häzirki wagtda işlerini 3 çalşykda alyp barýan kärhananyň hünärmenleri halkyň arkadaky zamanasy ýylynyň her bir günini ýokary zähmet üstünliklerine beslemek maksady bilen hassa tutanýarly zähmet çekýärler. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadaky serdarymyzyň parasatly başdanlygyny edi diýärimiz kuwatly ykdysady ösüşleri bilen barha öňe barýar. Dünýä bazaryna bäsleşe okyply ykdysadyetimiziň barha kuwatlanmagyna ýordamyzyň hususy önüm önürjileriniň goşanda uludur. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmäge berýän ýardam gollawlarynyň ýerlikli peýdalanýan işgör telekeçilerimiz daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan bäsleşige okyply önümleri önürüp, edýid watanymyzyň gülläp ösüşlerini özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Şeýle hususy kärhanalaryň hataryna Ahal welaýatynyňky Kendir hususy kärhanasyny gowunç bilen görkezmek bolar. Kendir hususy kärhanasy 2013-nji ýylda guruluşy haritlaryny önürip başlady. Hususy kärhananyň önürýän önümi ýurdumyzda giňden ýaýbyglandyrylan, guruluşyk desgalaryna zerur bolan öýleň üçekleri üçin niýetlenen demir önümleri hemde demir beton gurnamalary üçin kelşerlenen gözeneklerdir. Bu hususy kärhananyň umum tutýan meýdany 4,2 hektara barabar bolup, 2 gatly dolandyryş merkezinden hemde 7354 metre barabar ölümçilik ussahanasynyň ibaretdir. Hususy kärhanada jemi 75 adam zähmet çekip işler talaba laýyk anyp berýär. Kärhananyň ölümçilik ussahanasyna daşar ýurtlardan getirilen inkämil enjamlarda öndürilýän guruluşy haritlary dünýä ülgülerine laýyk gelýär. Bu ýerde öndürilýän guruluşy haritlarynyň çyýmaly daşar ýurtlardan getirilýän sentlenen we renklenen demir bölekler hemde polat siýimlerdir. Hususy kärhananyň agzybir işgärleriniň tutan ýerli zähmetleri esasyny bu ýerde bir ýylyň dowamynda 50.000 ýene dördül demir üçekler hemde 50.000 kevşerlenen gözenekler önürilýär. Kärhanada önürilýän guruluşy haritlary bäsleşge okyply ýokary hil derejesine laýyk gelip, aljalan ösün islegine eýe bolýar. Önürilýän guruluşy haritlary ýürüýte buýurmalar esasyna ýerine ýetirilip, kärhananyň özüne bölek we lomoy görünüşinde sarp edilýär ýetirilýär. Arkadaly serdarymyzyň özleri hakynda edýän taýsy tagallalaryna ruhlanýan Kendir hususy kärhanasynyň agzybir eşgärleri halkyň arkadaly zamanasy ýylyna ajaýyp zähmet üstünliklerini beslemegi öz öňlerini belent maksat edinýärler. Olaryň häzirki wagtda çekýän öndürjilikli zähmetlerini synlanynda olaň aýdyň maksatlarynyň bir tapjakdyklaryna bolan ynamy putulanýar. Garaşda hemişelik bir taraf diýärimizde arkadaly serdarymyzyň başda durmagyna döredilýän giň mümkinçilikler we şertler netijesinde kiçik we orta telekeçilik ulgamy aýratyn ösüşlere eýe bolýar. Ýurdumyzda halkymyzyň sarp edýän esasy azy haritlary bilen birlikde dürli ýokary hilli senagat önümleriniň öndürmegi bogurda işleň rowaşlyklara beslenýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Diýärimizin ähli ýerine bolşýaly Lewap welaýatynda da hususiýetçilikde gazanylýan üstünlikler aýratyn bilinmegi münasipdir. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän özgörtmeler we taýsy tagallalaryny netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna uly üstünlikleri gazanylýar. Döredilýän giň mümkinçilikler netijesinde täze kuwatly senagat kärhanalary edgiderli gurulyp ulanmagy berilýär. Hormatly prezidentimiziň degişli kararlardyr fermanlary esasında ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň düzümindäki kärhanalardyr hojalyk jemgyýetlerine de durmuşa geçirilýän işleriň bilinmegi münasipdir. Döwrüň talabyna laýyklykda iş alp
berýän şeýle hususy önümçülükliň birim Türkmenawa şäheriniň golaýyna yerleşýän Kökçü Hojalyk Jemgyýetidir. Kökçü Hojalyk Jemgyýeti ýurdumyzda ilkinji bolup awtologlar üçin akkumulýator önümçülügini ýoly goýan hususy kärhanadyr. Bu kärhanada ýeňil we ýük awtologlar üçin ölçegi 60-dan 193 çenli beýgelýän ýokary hili akkumulýatorlar öndürilýär. Bu öndürilýän önümler ýurdumyzyň içerki we daşarky bazarlaryna ýygdarly ugrudylýar. Kärhananyň önümçülüginiň esasy aýratyn toporlarynyň biri ulanyş möhleti geçen akkumulýatorlaryň gaýtadan işlenip daşky gurşaw gormakda oňyn täsiriniň bardygydyr. Hususy kärhanada Türkiýanyň we Ýaponiýanyň döwrewap enjamlary ornaşdyrylyp, ulanyş möhleti geçen akkumulýatorlaryň gurşunlary we beýleki bölekleri täzeden işlenilýär. Türkmenawadyň himya kärhanasynda öndürilen degişli himiki terişdeleri we arasalanan suw önümçülükde esasy çeýmal bolup hyzmat edýär. Ýygnalan akkumulýatorlara ýürüte bölümde elektrik güýjenmesi berilýär. Akkumulýatorlara elektrik güýjenmesini bermek işleri pasla görä 24 saatdan 35 saatgacha dowam edýär. Güýjenmeden çykan akkumulýatorlar ýürüte hünärmenler tarapyndan barlygydan geçirilýär. Ondan soňra olar berkidilip, polietilen gaplarda müşteri ýetirmäge taýýar görnüşe getirilýär. Bu ýerde akkumulýatorlaryň ýokary hil derejesini öndürilýänini aýtmak ýakymlydyr. Kökçü Hojalyk Jemgyýetiniň öndürýän önümleriniň ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna satyp çykarylýanyny bellemek möhümdir. Meşgurlygy barhartýan bu ýokary hil akkumulýatorlara daşar ýurtlaryň uly isleg bildirýändigini Hojalyk Jemgyýetiniň wekilleri uly buýsunç bilen belleýärler. Kökçü Hojalyk Jemgyýetiniň agdyr we zähmetör işgärleri döredip berýän şertleri kiçik we orta telekeçilik ösdürmek üçin edýän taýsy tagalalar üçin arka dagly serdarmyda hoşallyklaryny beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň owa hojalygynyň möhüm pudagy bolan goşuluk pudagyny ösdürmäge hususy önüm öndürjülen giňden çekilmek bilen böwgürde gowunurjy iş netijeleri gazanylýar. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgamy ösdürmek barada aladalaryna münasip işler bilen jogap berýän Mary welaýatynyň Bayramaly etranyň çäginde yerleşýän Ýaşyl ýaz Hojalyk Jemgyýetiniň goşuluk toplumynyň işçileri hem içerki bazarlarymyzy ýumurtga we goş eti bilen öpüşün etmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Milli iqtisadi tümäňe şart tepkiler bilen ösülmegine öňjeli goşunt goşan ýurdumyň işgör telekeçleri önümçülügiň ödürli uğurlaryny gujur gaýraty zähmet çekmek bilen goşuluk pudagyny ösdürmäge aýratyn uly ähmiýet berýärler. Mary welaýatynyň Bayramaly etranyň çägine yerleşýän Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler birleşmesiniň azaty bolan Ýaşyl ýaz Hojalyk Jemgyýetiniň goşuluk toplumy döwlet eýçiligindäki kärhanlary hususlaşdyrmak barada edilýän aladaň netijesinde öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan goşuluk toplumlarynyň biridir. Hususiýetçiligiň ygtyýaryna berilen bu goşuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty 1 ýylda 8 million sany ýumurtga hem 1000 tonna goş etini öňürmekden ibaretdir. Bu goşuluk toplumyny ýumurtgalyk hemde broiler etlik towuklar saklanýan hemde inkubator ýaly bölümler bolup, olaň ählisi Türkiýanyň belli kampaniýalarynyň ýokary hili enjamlary bilen üpçünedilenler. Uşlary iýmitlendirmek, olan ketekleriniň ýyllyk üçinçiligini kadar saklamak, inkubatorlarda broiler jüjelerini çykarmak işleri şu enjamlaryň kömegi arkaly ýerine ýetirilýär. Hemem olara kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýar. Hojalyk Jemgyýetiniň goşuluk toplumynyň ýumurtgalyk bölüminde häzirki wagtda ýumurtga berýän towaklaryň 50 000 euro ýedilýär. Goşulyk berilýän buğday ýarmasy, mekkejewin we soýa ýaly iýimleň düzümine vitaminli goşunlaryň goşulmagy bolsa, ýumurtgalyk towaklaryň önüm merjiligini hasam artdyrýar. Bu bölümde her ayda ýumurtganyň ortaça 700 000 sanysy öňürilýär. Bu ýokymly adyk önüme baglaşylan şertnama laýyklygy döwlet lomoy bölek sowda kärhanasyna iberilýär. Ýaşyl ýaz Hojalyk Jemgyýetiniň inkubator bölüminde hem işlere talaba laýyk ýola goýulýar. Bu ýerde broiler jüjelerini köpeltmekde zerur bolan ýumurtgalar Türkiýeden satyn alınýar. Hemem jüjeler tapgyrlaýyn çykarylýar. Ýokary hili tehnologiýaly enjamlar arkaly 20-20 ýylyň dowamyna çykarylýan broiler jüjeleri etlik towaklary ýetişdirmek maksady bilen aýry-aýry keteklarda saklanyp olary göwnejay ýedek edilýär. Uşları veterinar gözäwçiligim amal aşyrylýan netijede bu goşuluk toplumyny işgör telekeçiligiň ihlasy bilen ýetişdirilýän broiler etlik towaklary taýýar ady günüm görnüşinde gaplara gaplanyp döwlet et süýt sowda kärhanasyna belli bir bölegi bolsa täze Hojalyk Jemgyýetiniň önümçiligine uğradylýar.
Bu önümleri içerki bazarlamada da halkymyzyň öseni eserlerine doğru laýyk gelýär. Eşur telekaçlary halkyň arkadaşly zamanaty ýylyň her bir önümçilik işgünün ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň goşuluk pudugyny ösürmek, hemem oňa önümçilik biniýadyny hasama giňatmak bardaky çödügdi we hoşuluk jemgyýetiniň işçilerine ýokary zähmet galkynyşyny döredýär. Özleri barada döredilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp zähmet çeken telekaçlary guşlara berilýän iýim üçin zerur bolan dänerlik ekinleri ekmek barada uly işleri alyp barýarlar. Hoşuluk jemgyýetiniň işçileri we goşuluk toplumynyň ötüň biniýadyny geljekde hasam giňatmak maksadyny bölünip berilen ýer böleklerini mekkejegun hemde beýleki dänerlik ekinleri ösürip ýetişdirmäge uly ähmiýet berýärler. İçerki bazarlamada yumurtga we goş eti bilen üçinetmek işlerine sallamly goşant goşýany işgör telekaçlary hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmakda alyp barýan döwlet bähfetli işler üçin arkadaşly serdarmyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin başdanlygyny ýurdumyzyň halk hojalygynyň beýleki puduklary bilen bir hatarda owo hojalyk pudugyny çaltyp günler bilen ösge täze sepkitlere ýetýär. Ulgamyň bagçaçylyk pudugynyň uly üstünlikleri beslenmegem diýsen gowunurjudyr. Bu wagtda ýurdumyzyň ähli vilayetlerine bolşýaly Daşow vilayetynyň daýhan hojalygynyň bagçaçylary özleriniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän azyk önümler bilen ygtybaly üçinetmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu wagtda Daşow vilayetynyň bagçaçylarynyň durmuşa geçirýän işleri ýürüte bellenmäge degişirler. Häzirki tomuz günlerine olar bagça ekin önümleriniň bol hasylyny kemale getirdiler. Bu ugurda vilayetyň ähli etraplarynyň bagçaçylary täzeden täze zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Olar mellek ýerlerine hemde uzak möhletleýin kärinetini alan meýdanlaryna her ýyl durly görnüşli gawunlaryň bereketli hasyny ýetişdirýärler. Aýdylşy kesewi dürüsten gögördýän türkmen topragy öz rızkal bereketini bagça ekin önümleriniň üstü bilen hem jahan içre meşgul edipdir. Ada wadasy dünýä dolan türkmen gawunlary berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüniň toýly döwrana saçaklarynyň bereketidir. Öz boşly aýratyny bilen tapawutlanýan bagça ekin önümleri tagamyllygy, ýokumlygy hemde uzak durýany bilen tapawutlanýar. Şu ýyl vilayetde gawunlaryň durly görnüşleriniň bol hasyly kemale getirildi. Olaryň arasynda özüniň meşgullygy bilen tapawutlanýan Daşow görbeginiň bolmagyny aýratyn bellemek gerek. Bu gawun özüniň süýjüligi bilen, melkemlik häsiýeti bilen diýsen tapawutlanýar. Onu ýetişdirýän bawadyhanlaryň bolsa, vilayetde diýsen käniginen bellek geçsek ýerine çör. Çünki olar gawunyň bu görnüşiniň meşgullygyny, hasyllygyny, tagamyllygyny ýokarlandyrmak üçin özleriniň ähli ukyp başarnyklaryny bagş edýärler. Hoşçanyň üçin hem diňe Daşow vilayetine däl, eýsem tutuş ýurdumyz boýunça gurbek gawunyna bolan itler has ýokary. Ol bugun ak bazarlarymyzy bezäp dur. Vilayetde gawunlaryň igde ýaprak, gulaby, garrygy ýaly köp görnüşler bolup, olar bugun ak bazarlarynyň bereketi. Türkmen saçagynyň bereketini görülen ballan süýüji gawunlaryň has köpeýendirmek üçin ýygydy alad edilýär. Gahraman arkadamynyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ajaýyp ensiklopedik eserine öz beýany tapýan ballan süýüji gawunlaryň hemde beýleki bagça ekinleriň has köpeýendirmek üçin dyngysyz alad edýän bawadyhanlar vilayetyň ähli etraplaryna da kän. Daşowly ýer-ýerleri döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arkadaşly serdarymyza tüý sürekden alkyş, hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hemde halkyň arkadaşly zamanaty ýylyna ýokary netijeleri gazanmak üçin zähmet tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Häzirki günlerde ýurdumyzda alyp berilýän ösüşler bilen baglanşykly maslahatlara giňer berilýär. Eşe häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň öz boşly beýanydyr. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekaçylar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň hemde Senagaçylar we Telekaçylar birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna, halkyň arkadaşly zamanatyna, berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne buýsan jatly maslahat geçirildi. Onda döwrümizin derwaýs meselelerine değişli çykyşlara giň gerilmeli. Ähli ugurlarda ösüş gazanmak üçin hormatly prezidentimiziň amalga aşyrýan özgertmeleri barada gurrun edildi. Türkmenistanyň Käýardaşlar arkalaşyklaryna milli merkeziniň Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nasihat maslahaty Sadyn nesil, Sadyn jemgyýet diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrligine geçirilen maslahat 2025-nji ýylda Aşgabat şäherine samba boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky hormatly prezidentimiziň kabul eden resmi namasyna öz boşly hoşallygy uğurly.
Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň polisiýaniki orta hünäre goý mekdebinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň guramagyna geçirilen maslahat ýurdumyzda ýaşlar siýasaty babatda milli kanunçylygy kämilleşdirmek bilen bagly boldy. Köpekdağ Trap Häkimliginiň Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň ýaşlar guramasynyň Köpekdağ Trap Geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat röwşen geljegiň nury ýaşlar diýilip atlanyrly. Şeýle şäherler Aşgabat şäher berkaralyk bizmeni Trap ýaşlar guramalary tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň Bagtyýarlyk Trap Häkimliginiň Içeri işler ministrliginiň Bagtyýarlyk Trap prokuraturasynyň Kadyýatynyň Demokratik partiýanyň Bagtyýarlyk Trap komitetining ýaşlar guramasynyň Bagtyýarlyk Trap Geňeşiniň bilelikde geçiren maslahaty wagyn ýysygat bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutynyň Binägarlyk Gurulşy fakultetiniň suw üçinçiligi, ulandan suwlary aktaryş hemde suw gorlaryny gorumak hünärini okuyan talipleri nazary bilimlerini tejribelikde berkitmek maksady bilen Ahar welaýatynyň täze Döwrebap edara dyş merkezine kuwwatlygy bir gije günnüzde 50.000 kub metr bolan agyz suwuny arasalagy desgasyna önümçilik tejribeligine boldular. Talipler öz professor muallimleri hemde kärhananyň ustat hünärmenleri bilen bu çalışmaly desgada gurulýan enjamlarly içkin tanışdylar. Talipler bu arasy agyz suwuny taýýarlamak üçin gurulýan desganyň garagum derýasyndan suwun alynşyny, birinji suw soruji desganyň gurnulşyny hemde suwun durulýy howza berilişini, ondan suwun çökülmesiniň durulanyşyny, ikinji suw soruji desganyň gurnulşyny hemde enjamlarynyň ýerleşdirilişini, ikinji suw soruji desgadan çykan suwy himik elementleriň kömegi bilen himik arasalanşyny hemde süzülişini, netijede arasy agyz suwuny taýýarlap öňülüşini öwrenýär. Dünýäniň ösen döwletlerine öňürilen tehnologiýalaryň kämil enjamlaşdyrylan bu desgada talipler arasy agyz suwuny taýýarlamak üçin ulanylýan enjamlaryň gurulşyny hemde işleýişini jikmejek öwrenýär. Talipler nazariýatda alan bilimlerini ýokary derejede enjamlaşdyrylan desgalarda önümçilik tejribelerini geçip, bilimlerini berkidip, öz hünärini ustat hünärmenleri bolup ýetişmeklerine döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarymyza köp sag bolsun diýerler. Hormatly adamlaryň orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 26-njy iýulda saat 20-den 27-nji iýulda saat 20-çyny boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balxyn welaýatyny ýetkäpdirýän bulutly howa bolup, azgym ýağışlar ýyllarym çakmak mümkin. Demnady günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Ahil welaýatyna azgym bulutly howa bolup, günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna az bulutly howa bolup, demnady günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lebap welaýatyna açyk howa bolup, demnady günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Daşo welaýatyna ýetkäpdirýän bulutly howa bolup, demnady günü ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, günü ordan telesekunda 9-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 25-27 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça ýyl aýynyň 27-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, tomuz paslyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, gunuň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berjaýsyň diýilen islenik paslyny öz saglyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň ödenine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.